Şeydip gidecek mi? Hemme zada sen özün günäkär. Söyleyen diysem. Giç bolle. Yönü sen onu batlı olmarsın. Iň bolmanda rahat bolaryn, haçan düzelerke diýip garaşyp durmaryn. Maňa azajyk wagt bersedin. Entek geçdi ele. Şu köýnü görýäňmi? Şunu giýenim bäri içimdäki bar umyt öldü. Onu insan kucak haýşym. On gözüne men gözüme terçiň ýaly etme. Kabulmy? Men bagtsyz bolsamam, ýoldaşymy bagtly etmek üçin elimden geleni ederim. Ine muny men saňa söz berýän. Innem gayrat et. Gidäýdi. Yana biteriydi galar yürükten söýse adam yana yana diri benim şom